Salam hormatly izleşler. Sapara salam. Ha, salam Muhammed, salam. Agar gurrunlar gepleşigimizde menemine köpden wer pikirlenip berdim. Goşulmak isleýärdim we pikirlemi aýtmak üçin şugun bir mümkinçilik boldy. Haýsy mesele bilen girişedel diýseňiz, şol arada bir aýratynlykda çykyş edip aýtdyňyz da şu deme gorkuýnyň simbollary diýip gaty bir düýpli düýbüňem düýbünde bir mesele bolup durda. Gaty bir düýpli mesele gorky. Biziň Türkmen jemgyýetiniň ösüşini nähil diýsem bir nüfus diýilýär, sanynyň artmasyna, düşünjesiniň ösmesine hemme zadyň öňüne alyp duran şu simbollar da şu jemgyýet ösmeli, şu simbollaryň esasynda şu jemgyýet ýuwaş-ýuwaşdan ýetip gitmeli. Şu mesele gaty bir düýpli mesele da şoňa bir menem öz pikirlerimi paýlaşaýyn diýdim siz bilen bilelikde. Gato. Şimdi şu ýerde şol simbollara geçmänkä şu anonimlik meselesi gorkuý. Yani simbollaryň birinji perdeleriniň biri da men pikirimçe bir gaty iň birinji perdeleriniň biri sebäbi näme üçin gizlilik şu imperiýanyň Türkmenistandaky aýaklary, hyzmatkarlary bulara näme diýsen gelişip durda bir şuňaly hyzmatkarlarynyň ene etdiýän hereketleri, işleri hemmesi anonimlik teoriýada. Bular açykdan açyk hereket edip bilmeýärler hiç wagtam. Esseler bilen görsek diýilýär, şoňaly ýöne. Açykdan açyk hereket edip bilen oklar bar güýji, bar nemesi gizlilikde täsiri. Şoňadyrak bir anonimlik nemesi wada, bizden biziňem öňümizde kesýän zatlar şu zatlar şol anonimlik gorkuý. Şu bärik bir gysgaçyk goşmaşa goşup geçen şu din meselesine bundan 5 ýyl öňem sakaly din rağmada kowlap duran adamlaryň döwelleri wagda edip berler da bir hilje üýtgäp duran ýagdaý. Şu diýe bir döwürde her kimiň dilinde aýtmana çekint beren zady diýe belli bir wagt geçen soň eýem her kim şonu gürleşip berendir diýe da öz arasynda şoňaly. Bizem häzir şol anonimlikden çykmaly ýa-da gorku simbollaryny bir nämetini gorku simbollarynyň gymmatyny gaçyrmaly, şolary güýçsüzleşdirmeli da indi. Şolar hakynda sapara nähilrä girişetsek men şeýlere O neme girişden edip berdin. O gaty problema gaty o wirdin diýen nälik neme boldy. Neme bu demäň meseleň bizden tägem biraz düýbräne inmeli bolýarsa dogry düşünmämiz üçin onuň jemgyýetiň düşünmesi üçin bunu kän rakurtlardan gaýtalap her türlü yani üçgünleri nemeleri bilen jemgyýete düşündirmeli bolýar. Bunu elbetde biz garaşlyga çykdyk diýip aýdyp bir çapak çalyşyp bolýan. Bunu şu garaşlyga çykdyk diýen günümizden düşündirip başlamaly meseleler. Bunu alymam, bilimem, okuwam, medeniýetem, taryhçylaram hemmesi şu meseleni ötüde gatlap geçdiler de. Şoň üçin garaşlygyň yalandygy 30 ýyldan orta çykdy. O çıkaran bildiğini özüň zurun bilen yok, ýeňde bermeli. Edil şuun aýyň däçeti 7'si mi? Yanlış 7'si sapara. Yok, 7. Ağustos gururun edýäse. Yani Türkmenistan'da her şehirde kilometrelap oçurlar, bindiğin oçuruyor. Ödüm yevtin demen özümden gereğinden
20-30 etseken çıkan devletinde yurdunu. O bildiğini kaytadan işlemeyen Türkmenistan'ın emniyetinin gereğini 2-3 sapar üstünü neme diyede. Artık bile yöneyen nemede o bildiğin gıt ve eğen bildiğini uturdu. Yani ortayadım o çotayık bildiğini diye. Yani bunu biz 30 yıllarında oldu düşünüyoruz. Yönü berde bir aydılmalı. O belki de ağırdan hem ağır olmalı. Bu kurun tevavi bizim cemiyetimiz katı naif eken. Entek gelişmedik, beşişmedik cemiyet diyden. Doğru olmayan yani tevavi yani köyünü imperiyan öyle yeka Sovyet Soyuzu'nun değil Sovyet Soyuzu'nun yani Orta İmperiyası'nın devamı öyle renk kızıl yok ak deyip o son kızıl nemesi o Suat Türkmenistan'da Suat değil yani karşılığı çıktık diyen günün sonunda alaktı yeka Türkmenistan'ın değil ehli Orta diye de Rus İmperiyası'nın o kolonyalarını ne edip idare etmeliğini, ne edip bulunmalılığını adı güç bilen o pencan, yani demir pencan nemesinde saklamalı bir topar atributlar var da o şu yani Orta Doğu'da Asemet'in Türkmenistan'da şu atributların hemmesi vardır. Onu yani devlet ne edip yönetmeliğinden başlayıp devlet sistemasi ondan bunu ne edip o cemiyeti idare etmeliğini, korkattığında saklamalığını az güç bilen bir denlemeni rahat uzaktan komanda bilen dolandırıp bilir yalak bir topar atributlar vardır. Onun simgeller vardır. Silüetler vardır. Bu zatlar katı önemlidir. Şu zatlar yok olup gitmeyen tenin karşılıklı da çıkıp bilmeyen. Yönü çıktım deyip bunu halkın bir bölüğünü inandırıp yönü öde adamlarını koyup yönkü yetişen adamlarını 30 yıllap yok ettiler de. Bunun edeceklerdi şu diyor. Biz ne adamın autobiyografiyatını biliyoruz şeyler. Yani Türkmenistan'ın Komünistik Partiyası'nın birinci sekreteri. Komünistik Partiyan Türkmenistan bir Respublikan birinci sekreterini köçeden tutup koyan oklar aldı. Şeyler onu çağlarından yetiştiriyorlar. Yetiştirip geliyorlar. Yollar son bir neyse adlı orada pırıyorlar. Yeten okta. Olmasa birinci sekreter olacaklar. Veşendir. Eme deyip koşup bilirsin mi kak sapara usta şol talep edilen standartlara gavat gelmeli adamlar. Onu yetim olduğu çok oldur. Ayalı ors olduğu çok oldur. Onun hosarları nemeleri terk etmezmiş olması çoğu mendeş bir topar nemeler vardır. Yani kadir oyuncu Türkmenistan'la 70 yıllap yani ors işledi. Şu kadir bu Addel Pakadram diyendirler. Raykom'da da vardır, Apkom'da da vardır, Çıka'da da vardır. Yörütü orgadel vardır. Organizasyonla del diyendir. Sonra kadir bilen işleyendirler. Adam seçendirler. Saylayandirler, yetiştiriyendirler. Bolyanlı, bolmayanlı. Şunun birem Türkmenlerdir. Hem beceti Ors'lar. Ors ya da Ors'un koyun demeleri. Yektuk yani önemli giren Türkmen başkalarına bir yarım bolup bilendir. O da seyrektir. Orga deliliğe de. Şöyle aşağıdan yani çağlarına yetiştirip geliyor. Onun için Pioneer, Kamtamol onu partiye dip gidiyendir. Yani şöyle etaplarda hem bezetinde neme bağdır. Biz bunu ünlüs veremiz yok da içinde neme öğrenmede.
Yok bunun uğruş yani. Şimdi şu da atlar bağır, hiç sat yüklemedi. Yani bu devleti dolandırma funktörlerim yüklemedi. Atlar yükleştiren oluyorlar, ne mi? Yani yüklen neme yok. Şimdi siz bunu getirip görün. Yani Komünist Parti'nin birinci sekreteri. O ödem yeketek hocoyun bu devletin knyaz değil ya da olong dilinde. O size o Bahadır kıyadatını hem demokrat yani getirip vermeli. O adi yani altın asır olmalı. Ağlarına da kat ullokan ne mevlen ağlamalı. Oğlum yani gödüğünü getirir yarak derler. Yani şöyle adamın eline senin demeyenen berden o önüne ne hele metin ne mi? Daha çok oylandırıyor diyen. Yani diğer önüne iyileri tarafından. O bizim geçtiren tembelenmedi. O tayparlar çıkmalısın diyorlar. Şunu ettiler. Kimler? 30 yıl. Neme adamma sapara yankı bölüyen arasına giren olin. Gir hakkı var. Neme şu Kinyaz dediğinde da yani şu Kinyaz oturan yerinde bir ortadan bir Kinyazı tutuş bir milletin yaşayışını, medeniyetini hemmedaden şekillendiriyor da öyle, bir öyle. O. Olaya bir Türkmen cemiyetine öz başta yaşap, öz başta hareket eden ýagdaýyndaky gelip biljek derejesinden beter bir Kinyazın yasan agalynyň içine girýär da tutuş bir cemiyet halk. Edilödi. Agalynyň içine girýär da onu şu agalynyň içinde de ulan häzirki edip beren atlarynda menem görýänim şol sen şu agyldan çykman nämessen ruhsat berýärler ýöne agalyň daşyna çykdyňam ýok edýärler ýa-da ýok etmäne sinenşýärler. Tamam. Indi şoň aňyrsynda oturan şo ýanky men esasy ünsüm çeken şol näme boldy da ýa Kinyaz diýdiňde da bir san bir ors milleti ors tutuş bir türkmen halkyny şoňaly ýagdaýa getirip oturan hasabynda bolýar da. O ne bizim cemiyetimiz bu aydın tarafı ne katlagan batta yukojuk oldu da 90'lı yıllarda bir katlak vardı. Size bu erteki alak olma mümkün oluyor yani. Bu da atlar fikir edip bilecek. Biraz üstüne işlete hayat giyinişe bilecek. Giden yetişen Türkmenistan'a yeterlik derecede o soruyarak aydın katlak vardı. Niyar bunlar ki esası mesele şu katları yok etmek. Bu da son devamlı ne mi diye de böyle yok edilen demen demesi pratiği köyünü düzgün yani anırdan gelen atributlar saklanmadık olsa onu edip bilmeyen, yazmam edip bilmeyen, ben bu konuda edip bilmeyen. Şu devlet atributları, simvolları, silüetlerini senin sonra dur, ne KGB'si durandır, türmesi durandır, bu yani prokuraturası durandır, kanuni çıkaran, şöyle kanun, bizim Türkmen çıkaran kanun yoktur. Çoğu çendi, onun bu etraf vilayetinden bilen yani adüt kandır yani funksiyonu yönksiyalaktır rayon raysbalkom vilayatta şöyle yalak demeti o bu vilayet değiller yani adüt kadınlar istadüt kan o manti madmuni hem benim fikrimle o hiç nemede devlet kuruluşunda da hiç reforma geçmedi. Dinle adını ütköttüler içinde alınıp barlayan işler şol gidişine devam edip dur hiç ellemesiz ütkösüz. Şol oldu ol ya. Yok kısaca da yok. Yok yani neyle oldu? Yok bir merkezden bir kontrol oluyor da. Çılıktan çıkıp bilen yoktu. İnni olsa demezsen et neme sen neme diye de bunu yani bu kolonyalizmin bu tede yani new colonialism diye de
täze tavrымен formatı. Bu ultra nasistünni kolonizat biliyede. Yani ultra bolanna adattan çeksiz yemeli baskılı kolonyalizm söylemede diyede. Neme diýsek bolýarmyşyň sapara mena şo pikirde da indi şeýler etaba geçdiler Türkmenistan indi jemgyýet daşyndan hiç ýyl täsir bolmazdan öz içinden özüni ip başlady, özüni bitirip başlady da. Häzirki ýagdaý bir şoňa geldi biziň häzir niremize sersek biziň hiç bir ýerimizde orsam ýok, ýene-de ýok. Yani Türkmen häzir öz-özüni iyip öz-özüni eredip barýar, öz-özüni bilimsizleşdirýär, öz-özüni toprağynda aýlýar, öz-özüniň ýankyýaly saglyk meseleleri şu Türkmen jemgyýetine değişli nähil meseleler bab bolsa şonu öz eli bilen özleri ýok edip barýar. Ýani siziň diýäriňizde men şonu demetdim da, meňdetdim. Neme bu gatan zattır. Yani cemiyeti zahirleştirden öz zahilini özü yetiştiriyendir. Şu an Türkmenistan'da bunlara devlet ekenine gidecek şirketi dolanıp bilecek derecede kapasiteli, kompetentli. Yekide adam tapacak mananızı yoktur. Egzaminden geçirip göreyim. Ular burnun yemesine mören oklar. Öňünü görmäge beýleri durdy. Ýanky işleýän demesem öňkü bilmeýän mehanizm ýanky KGB demede esas pulçowy rol oýnaýan KGB'dir. Şul edara içinde ýalňyşyp bir 5-10 danak 20-30 danak bir gowusy demesi yani mecbur işleyen adamlar bolmagy mümkündür. Ýöne şu wagt nemede şuň atlaryny hemmejeti orta çykmadylar. We şu edara Türkmen jemgyýetiniň garşyny işleýändir. Geleceğinin karşısında, geleceğini yok ediyendir. Bu yok ol gitmen Türkmenistan hiç rahat edip bilmeyen. Ya bulan okuyucu yankıten aydan anonim demedim. Şu anonimden çıkardan onun bir ekrana çıkarıp bir adam yalak ne tengulen men gurluşum yalak şey gurluşsanız şulon anartyny boşdugyny, hiç tadynyň ýokdugyny. Diňe şu gorky, onun jellatçylyk bilen meşgul bolup ýören bir haýwana meňdeş bir türkmen görürdim. Şolong ýanky şu wagt edip ýören atlamyz var, şolong çağlary üçin. Şolong çağlary beýlek türkmenler ýalak. Şeýle bir sürnörler, ýanky şu dikeltmeden şu wagt Türkmenistany bir adam ýalak devlet kuruluşuna öwürmesek şu wagt yani anonim bolup etsin, anonim däl bolup etsin. Yüzünü görkezip men etsin. Şulong çağlaryna çendim. Dünýede şeýle bir sürünörler it ýalak ýaşarlar. Itin güni ýalak. Bundan öňkülerim şeýle ýaşap ýörler. Siz yani Muhammed Nazarowyň çağlarynyň nädediň näýlek ýaşanyny bilýäňizmi? Ya Begmurat Otuzow ya beýleki nemeleň bir topar nemeler bardyr. Şu ýerek men amyr belli goşaýyn tapara şu ene şu nemeler görýäs da düýnüňki gepleşiklerinde de gördük şunu bir ministrleriň ýanky Gurban Gulyň öňünde bolup durşuny. Indi onu prezident diýse prezident diýmek nemesi ýok. Men de bir ýurtdaş watandaş hökmünde bir prezident şu diýmäne hiç ýeli bir islagam ýok. Kabul edip biljek gel. Şoň öňünde şeýle bolup duran adamlaryň düşen ýagdaýlar bar da aýna. Şol adamlar ertelkün şolar bir gezek ulanylýar şo taýda ondan soň zank göberilýär da bulan ýyzy bilen hiç kim aladasy ýok ýanky çağalary nesil bilen özleri bilen hiç kimin aladasy ýok imperiýa bulary diňe ulanýar. Ondan soň ýok edip göberýär.
Indi şol adamlaryň nemesin pikirlenýände durmuşyny. Şol adamlar eger şu hereketler etmän, eger esasy bir jemgyýetiň içindäki bir agdasynyň esasy güýji nerden gelýär? Halkdan gelýär. O halka arkasyny almaly bu adamlar aslında. O taýda bir sany oturtma, o oýnatýynyň öňünde epilip salam bermäň ýerine halka arkasyny almaly. Esasy güýjüni halkdan talap etmeli ya halkdan. Halktan almayan deme iktidar değildir diýilýändir. Bilýäňdir mi? Oşo güýjüni halkdan alyp bilmeýän adamlar o taýda wagtlaýynça bir görkezme ýalak bolup geçip gidýärler, tamam bolar, harjak göýberýärler, ýok edip. Şo ýa-ni goşşok bolan adam şonu şol adamlaryň bir deme hem özlerine ziýan berýärler, hem halka ziýan berýärler, hem öz çağalaryna, nesillerine de ziýan berýärler. Yeme Muhammed bäde bular birok bilen bir näçe guşurýarlar. Ene şu adamlar Türkmenistanyň ykdysadyetini ýöretip beren adamlar bolmaly. Şeýlem. O ýokary çiýinli minister, odan minister, o meclisiň başlygy ýene soňa meňdes uly ýa Türkmenistanyň ýa orta slivka opştwa diýilýär. Yani kaymağı o kaymağı hiç daha yaranok öňünde omurlup diýýärdi şulada. O ondan bir kanandan ýygnakdan soň başga ýygnak eder. O ne oğurlady bir zat diýip beýdip maskara edip batar. Eder şular ýadak näme. Onun halkın demesinde näme galýa? Ne ministerler oğru diýip o ýam 30 ýyldan beri aýtmaýt gelýändirler. Ýokary ödipeli adamlar oğru bolmaly. Şoň üçin halk erbet ýaşaýar. Bularda ha oğru utarmady, halkyň günü düzelmedi şu näşe. 30 ýylyň dowamında. Onu ýörüýte diýerler. Bunun halkın içinde de yürüytü ýaýradýarlar. Men opozisyoner diýip oğru ministerler näme diýip gaýrywaýdan böler. Näme düýbüne düşünen oklarda. Olaň adyna ýöne käsini tömli diýerler de, garanky näme de ulanýarlar da. O käsi bilip diýär onu. İçinde bir ýol görkezýän nämesi bardyr. Ýa-ni türüň wajagy yani boynu zincirli geçi zat bolýar yani sürüň näme bolýar da sapara imperiýanyň sadyk gullary bardyr hakmany surutda. Ne soň ne jemgyýet bu adamlaryň garşysynda jemgyýetim o garşy bular tetinem çykaryp bilen ok hiç bir ýerde o düýünki sen oğru däme diýberler. Ne aýdyşlar ýalak baňa o sen düýünki Niyaz bilen bilişläp bile oğurladym ýeni halak nemeler epititler ulanýarlar da. O ýanky nomenklatura işgäri bolsaň oğru bolmaly diýilen demäni oturtdylar da. O nomenklatura diýmek ýani bürokratiýada işleýän adamlar hemme jeti bir kompetent adam bolmaly. O çok kompetentli adamlar ýok etdiler. Yerine de ne Floryalak omolup görün demetdiler de. Biri Floryalak omolup bilerdim bizim döwrümizde. Ýok, biz daýy şükür omolýan döwürde işlemedik. Endi bu ýerik barýarlaryň köpseýem şoňa razy bolup taýýar bolup barýany meňdeşde ýöne oňalak bir merkezi bar ýanky köplen jagda geçýän şo sandyga wada adam berik barmýar ama. Ýok, mümkin nädir? Olaram ýeme saýlýarlar, bilýärler, ýeme ýanky orgadel toňuna çenli ne şu adam bar ýanky hram neme ýangy dendir gidene bolsa. Yetiştiren adamlar vardır. Şu orgadel ýanky kadr bilen işleýärler de. Olur batylýanam dälleri işden kowulýanam dälleri ýa nemet göründirler. Onuň şolar ýa çykjak adamlar bardyr.
Olary ilkulak bir yerlek getirip ondan şu tayda ağuryalar. Hiç kalmadı yalan ediyorlar da. Onun hem mecesinin demesi vardır. Bizim en ulu yanlışımız yani başta karşılıklı çıkan bunundan reform etmeli. Yani düyüplü devlet kuruluşunda da siyasetinde de siyasi reformanım, iktisadi reformanım. Yani biz koloniya durmadı. Şuna senden tek bilemez da. Şoňa gaýratymyzy yeten ok, bilgimizi yeten ok, düşünjämizi yeten okda. Şu nemelen içinden çıkmadan, yani şu atributlar var da. Berdi Muhammed Vayr koydanın, yani anı Muhammed'i getirip koyun. Tapavdi yoktur. Şu atributlar devlet sistemasının yani işleyiş nemesi, gallığıça sen yani orta işlersin. O başka neme derler. Ya da sömürücü güçler kim olsa yani sömürülen teritoriya yani diyem için sömürülen bu topar institutlar, atributlar işlep burada. O son içine girip bilen senin sömürüp bilen. İşte şu atributlarını yok etmesen sonu teriden, büyükten öğününce vurmasan sen başka bir işlemeli oluyor. Sen rahat sömürüyorlar. Şu an Türkmenistan'da İslenlik prezidenti geçendi. O sömürüyanı işlep biliyor da. Onun vatan tatlarında aşağıdaki adamlar vatan tatlayanlardır, tatlı bilenlerdir. Tatlı mümkünçülükleri yoktur. Tatlı yok oradaki adamlar. Yani. Yok oradaki. Şu an Türkmenistan'ın kağıbasının içinde o neçe 100 adamın taşarı yurdu işleyenini biliyorsunuz mu siz? Hiç öyle olar hakkında anonim bizler olan adından bilemiz ok, muratlığını bilýäs da sapara. Ol kim nire işleýär o taýagyn tek yetmedik. O yetme üçine mene bir kil burunlar etmeli. O tek muratlardan aramyz açmaly. Şu ýerde ýa-da gaýda oturan gurulmaňda bir sora ýüze çykdy sapara. Orda. Şu sistemany atribut sistemasyny ýankaly simbollary işleyişini gözöçülük edýän Türkmenistanyň içinde en esasy taraplar diýilmeýär, en esasy kişiler bolup bilýärmi we bular kimler bolup biler? Yani atributun sistemaň dowamlylygyny dowam etmesi üçin gözöçülük edýän belli bir güýçler bolýarmy? Bar. Ne birinji neme yani ortadan ilçhanat var mı? Mesela. Başka ülkem var. Yani ortadan kim var? Türkiye'nin kim var? İlçhanı demek istihbarat demek bir demektir. Ayağıdır. Ola o kontrol edendir. Yani ilçhanın etmeli adından ediyendir. Devlet ara katnaşır, tiyatri, iqtisadi nemeler. Yapık temasam vardır. Yapık temasam vardır. O da şudur. Siz kabirdatları tinlak görün. Yani Türkmenistan'da Pushkin tiyatrı var da. Alexander Pushkin'i deyip Atavayf köçedinin demesinden. Şonu yıktılar, olun ortaları ağla yıkılık kazdırdılar. Onun niyaz başka yerde plandat kurdum deyip burada kurup şonu yaranacak korup şey öğrendiler. Ben elimi tardım sağlaydık görüyenler. Ya da Yekaterina kaç vardır. Şurada. O Timurlar. Ödem en önemli Timurlar biridir. Şonu yıkıp koyun. Ya da yıkacak deyip vurun edip görsün. Biri. Kim bunlar? Ya Orsiye'din yani köyünü türmen yanına şunun bir demesi vardır. Terkifleri. İlk şunu yıkacak korkuyorum. O tarihi serkiftir. Yani Aşgabat Türkmen'in şehri derler. O tarihini bilen yok da. Aşgabat
Ortlun şehirdir. Şonu ortlar urýar. O da durşunu da ortsdur. O 1885-90-njy ýyllara sen diýemedik görüň taryhyny galdyk görüň. O türkmenler ýani soň göçürip getirdiler. Göktepe'den, Beherden'den yetişen yerlem köpüsü Göktepe'li, Beherdenli, nemedir, Karadamak diýilýär, Futuraklar. Köçelerim Durşuna, köçelerim öten yerim var. O ýeki türkmen familiýasy ýok. Şäherin merkezi. Ýokardan başlaýyn, ýokarda Çek gelýär. Aşağına Şaumyan gelýär. Ondan aşağıda Kalilin gelýär, paralel nemeler neme diýenler. Indi kedik geçýänler, Şoturstaveli, Baradinski, Krupski, Nikrasova, näme diýenler. Şonuň aratly Podvoyski, Sovetski. Soňşal garaşdyrlyk diýilip aýlanan ýyllarynda bir agawlap ütgetdiler. Ýöne onda da ýene şo ýanky siziň diýişiňize ýaly simbollar elle bilmediler. Onlar Yok. Simboli elle mesen aýyrmasaň, ýanky işlady ütgetip bolýanlardyr. KGB Türkmenistan istihbari nemesini kurmady. Reformu da geçirmedi. Reformu geçirmek için ilk ülek, yani rejim Sovet Soýuzy ýykylandan soň lüstrasiýa diýip bir neme vardı. O adamları bir neme check-up etmeliler. O kimin nämesi? O taryhy, öňünü, soňuny, o hemmejetini yani lüstrasiýa basmaly, atmaly diýilen zat ýok. O nämeden bilýär. Onun yani döwlete köne demeden yani barmak bolanok diýilen ýalak 5 ýyl 3 ýyl neme diýençe döwletiň gurýançaň. Sebäbi bolmasa yani kadr meselesini açyrsow çözýärdi biz waka. O soňram nemeler geldi şolar. O Kurwan ulyny teçenem şolar. Başka bir tür ödeyen. Türkmen halkı taýlandyr ödeyen. Yok. Şol nemelerin ýanky sistemaň standardyna gawat gelýän adam höküminde bolýar da. Ol saýlanany. Ulan boljak. O belli wagta çendi. Yani diýeni geçecek. Akly ýok. Olmaly hökman. Yani büyük pikir edip bilýän adamy rotak etmeýärler. Anlamagy mümkin. Bolýar diýip başgadan etmek mümkin. O şo oýunlaryny oýnap bilmejek adamlar bolmaly. Agna seredende bary görünüp duran şolary ýalarak, tadarak nemerek bolmaly. Indi şolong eden zatlaryna seretseňiz, ýani 30 ýylly ýani ütgeşlik etmäň deregine yetişen kadrlara ýok edendirler. 50 000'den kän adam öldürdiler şular. 50 000'den kän adam. Ödem bana aýdyp oturýar şu wagt. Şunu ýani şu atributlar, ýa simbolikalar ýok bolan döwründe, korkum ýok bolan döwründe halk nüw edip ayaga almaly. 50 000 ödem naýwaş adamyň öldürýärler. Ol ýani partyp görünmeýän däl. Daýhany ýa-da garip gatar däl. Geçen adamlar. 50 000'den gowrak adam öldürdiler. Ödem açyk hiç nemetmen. Açyk köpçülüğü ıglan edip demediler ýaly boldy da ýöne şu ýerde neme wasapyra şol halkyň belki düşünýän däldir ýöne şol düşünýän gatlak asliýetinde şo döwrüm häzirim az däl da şonu men pikirimçe ýanky bir düşünýän ýa düşünjek bolýan gatlak men pikirimçe şo ýurdun aýdyňlaryny ýanky düşünjeli adamlaryny
Ama diye Türklara diye canı pakasında diye de atletinde gor olmalı. Şol atlar ertirkün şol adamlaryň tutuş maşgalasy tohum tiýiji bolsun. Umumyň şol öz geljegine de şoň içili bir baha näme diýilýär? Baha berip bolmajak derejede ýokary peýdasy bar da şoň ýöne şol keçijek bir gysgalyk wagtlyk keçijek bähwitler üçin hem şol atlara göz yummalaram bir uly ýalňyşlyk dik görýän men aşam. Yanlışlık yönü yanlışlık bolsa ne ýaşy bu cenayet imtihanlygyň garşysyna edilýän cenayet bu bir, o ikinciden hem bu üstüne sen imtihan edilýändi sen öz milletine edilýän cenayet. Şoň garşysyna. Yönü cenayetim derler. Men şu ilki ekrana çıkan önümde şulon hem becet büyüşüp yakmalı oynamalaydım ok bu zatları. Bilen toğaydı yani. Bunu cemiyetin bilmesi için de 5 yıl kekele o Türkiye boş düşündürüp demedik. Bunu bolmasa Türkmenistan'ın akademiyana tarih fakültetlerinin dekanlarının, bölümlerinin, profesörlerinin yetmeli zatları. Özüm halkının pulunu alıp böler olur. Biz öz pensiyamıza zatları 5 yıllar düşündürüp görsün. Şu pul diýenlere de salgıt bize salgıt dönen oklar onları töleýärler. Yine de para verenle de onları verýärler. Bular iki taraplayın alýar ýöne tapara. Ana şu ýanky universitetiň professorlary bolsun ýa oron işgärleri bolsun hem hökümet ýanky halkyň aýlygyny alýarlar, aýlyk çol. Daşyndan ýanky para bilen alýarlar bular. Olam halkyň ýerinde birini döwletden alýarlar, halkyň paýy höküminde, birini halkyň özünden alýarlar. Para hor, gorkudy alýarlar. İki tarapdan alýarlar da ol. Neme bu zatlar hiç wagt utormaz. Yani hukuk döwletini dikeldiýän çagy. Hukuky dikeltmeseňiz bu millet gaty sürünür. Özüm ýöne sürünmez. Itin adaýandan suçer. Şu adam içip ýok, bundan elbet bor. Özüm şu zatlary edip ýören oglunur wada. Ben ön kitapar biriniň adyny aýtdyk, Rahmanow diýip. Ine şu Rahmanowyň çağlaryna ýene 20-30 ýyldan bir ýerik ýadyp alyp galym. Itin adaýandan suçer. Şu hökümet dursa da, durmasa da, üýtgese de, üýtgemese de. Bu onu men etmen, sen etmesin. Onu şolong sistemedi. Öňkülön kom şonu alakdyr. Onu wäşirim bil mundan köwede işläp ýören adamlar çağlaryny tereden. Köpüsi Türkiýede ul bolup ketýär. Köpüsi itelönýärlik ölýär, köçüde ölýärler. Ondan bundan matlyk tapdalar Türkmen bolup çykýar. Türkiýede. Soğrayanam yok, yemesin soğrayanam yok. Yine de bizim ilçihanamız var diyorlar. Yine o ilçihana, yani Türkmenistan'ın ilçihanaları vardır. Yine sizin düşmanınız sorurdur. Türkmenin hayrına yeke bir şaylık iş eden yerler yoktur. Barlak göreyim. Bir bırdat edip bilen orada da getirin, görködün, buyruğunu edip verin. Onu da demem. Bir ilçihana Türkmenistan'ın peýdasyna yeke ädim bırdat eden bolsa 5 aýlyk. Görkedik bide. Evet, Türkmenistan'ın ähli ilçihanalary ortaýa ýa-ni istikbary nemelerdi. Şoňa hyzmat edýän. Onuň ýerli nemeler, näme pul berýän bolsalar. Şoň satylmadygam ýok ekenne. Bir iki nemesi çıkaran neticesi. Bir de Türkmenistan'ın hayrına yeke bir işler okuyun. O, bizi halkımız pulundan soruları saklap diyoruz.
O inanmayan bolsaňyz işiň üstüne barıp o kapyny kakıp görün. Etlendik geldi. O ýeke Türkiýede diýem ok. Etlendik ilçigana bakdy. Men bir sapar barıp gördüm. Dostum ýanyna bardym. Hala harfyň ýanyna. O kapısından girenden o benimle salamlaşıp kucaklaşıp kanyanı kaçıp var yani. Boynundan atışıp doğrudan tuttum. Onu tutup kaçtı. Çağım mı diyeyim ben. Oğlum ben çağım yok mu? Ben birden bana geldim diyen onu yok git diyordum. Blok bol görüşürsün hala. Ödüm in nereden sesi yankı demelen içinde aşağı çorba çıkarlığı bakan tecrübeli demeli. Hem bulun bar nemesi çok için anonim bulun hem mesi. İstlerini çıkarın ekrana gürledin. İki soru cevap verip hiç sat bilmediniz. Ne? Şunun neden de atları? Ne 30 yıllar Niyaz bilen Bermuhammed o. Korkudan neticeleri ağalarına, eyelerine. Eyelerine gorkadıyalar ýöne şolaryň hemmesi maşgalasy, hemme tohum tiýiji. Şo halk näme başyndan geçirip oturan bolsa her gün şolaryň şoğuna düşýärler. O gitjek yerlerini ýere. Biraz giyjirak ýöne şoğuna düşýärler da şoň. O gitjek yerlerini ýere. O deriň ütgödüp bolan ok diýerler. Gyzyllar bolsa, gyzyllar ýerek gitjek. O şoňa da akıl eden oklar. Şoň üçin biz ýanky Kagabany türmeleri tarihi gömberler. Şular tarihi gömbesek bizim özümüz gömülüp gidýär tarih. O şulan atlary anonim bolmalylar. O işletdiler ýön. Atlaryny aýdyp işletdiler. O jemgyýetden gizlenip näme etdiler bar. Ve diýen zatlaryna gurrun berdiler. Türkmen cemiyeti olarak pul töläp ýöler. Bizim ýemämde pulumyň gazabına ýaşap ýörler. Atalarynyň baýlygyna aýlyk günlük taklap demet ýörler. O bizim baýlyklarymyzy alyp ýene de şol halkyň bizim baýlyklarymyzy hemme tebi resurs bolsun, adam resurslar bolsun, ýene de şo imperiýa hyzmat etdirip, ýene de bizim baýlyklarymyz bilen ýene de şu imperiýanyň aýaklaryna şolar bilen ekleýärler da. Ödetimizi özümüz ýedirýärler diýeni wa türkmençede. O da galak kaçanını iydirýärler. Näme biz Türkmenistanyň ýanky baýlygyny götürüp diýen iň uly aktörlüň atlaryny tanydyk da. Makarov diýdik, Fertaş diýdik. O öyle ki Ahmet Çalık diýdik, ol Tabanca diýdik, o Kutelis diýdik. O ullar entek ondan aşağı kalibrdaklarym 200 tane var. Şolong her biri yani İslendiğinin yani bir yıllık alanını yani ehli Türkmen 6 milyon Türkmen 5 milyon Türkmen neçe milyon oldu şolong oğlanın şolong bir yılına yeten ok. Düşünüp bilýän. Buna da bular namı tebeden ok. Yani biz Kagabada anonim ya däme watan woriýat diýip nemet göründir var. Ne şuna reaksiýa görkezip bilýän ýeke resmi adam görmedim. O şu yalanam bolsa çykyňdan yalandan men süýde berin. Ödüm şu pullar o Türkmeniň geleceğinin yani çağadan yani mekteplerinin geleceğinin pulu şu. O kepen pulundan fotayda. Sizin kepen pulundan yok. Yani ölen adamları yığına avam bilen yok. Soňa çekler yani.
şu yerde tapara yine bir soru da çıkýardy. Ayna şu şol alınıp durulan baýlyklary asliýetinde şu ortada şu imperiýa hyzmat edip berenler ýa-ni mehemeti bolsun, beýleki hökümet edaralary bolsun, şol gidip duran baýlyklary ýa-ni gymmatly zatlary bularam aslında görüp otyr. Yani şonu şol adamlar iň bolmanda özüne de isläp bilmejek derejede şo derece ya düşünjesiz ya da hani gaty bir sandyk ýa-ni sandyga wat diýdiňiz ya sandyk mandyk hiç zat galmandyr bularda şo derece bir hani gözüň öňünde gidip dursa haýsam bolsa bir adam seredende şonu pikirlenmeli-de bular näme edip berdi maňa değişli ya da bizim halkymyza değişli bir zady şey dip daşap durlar. Şu adam görüp otyr, şoňa da hiç ýyly bir reaksiýa bildirmeýänligem bir ýene bir neme bolup durda. Bu adamlaryň derejesini görkezýär-de. Şoň üçin anonim bu görüntü başka zatlara görünjek-de. Şolong köpüsiniň gyýyl gelinlerini gözleriň alynda da zorlaşyr sesinde çıkarmaýarlar. Ýa asman bu dur diýer. Toğra wat. Yani şo derejede bular binamyz ýa-ni bular saýlap ýa-ni türkmeniň bir hamir maýasy awat nemelerini ýok etdiler. Galanam bir ýa-ni köpürlük galak suwuň ýüzünde çykan nemeleri ýokary çykardylar da şu an. Bolup duran zat şol görünüp dur. Buňa aýtmaly neme diýdik bolýan. Hem şunu aýtmaly. Hal beýle bolansoň. O türkmeniň bir atygy ýa-ni çöpü diýilýär-de türkmen çöp ýa-ni çöp diýilende türkmen musur ýalak bolan okda. Türkmen musur diýmeli öwrenip durda. O zibili şol ýa-ni Niyaz bilen Berdimuhammedowyň bitiren ort nemetiniň öňünde imperiýasyň öňünde bitiren hyzmaty oňa da ordunam berdiler 3-4 sapar bir işler. Indi şu ýerde men şol diýjek bolýan zady mene şol ýa-ni organ edaralary bolsun ýa-da şol esasy ýokary nemede döwlet derejesinde köp zada görüp seredip oturan, kontrol edip oturan bir neme bar da ýa-ni edara işgärleri bar. Bularam asany däl nemeden başlaly sapara halk köpçüligi bilen esasy gatnaşýan dom problemiýadyr, migrasiýadyr, polisiýasy bir hil şolaram öz erkine hereket etmendiňe buýruk esasında hereket edýär. Şonuň içinde işläp oturan adamlar hemmesem bir öz islegi bilen meýletin şu imperiýa hyzmat edýändir öýdem mene. İçinde hökman şol belli ýa-ni bellenen adamlarmy ýa-da öňe çykan adamlarmy saýlanyp ýa-ni imperiýanyň isleýän standartlaryna laýyk gelýän ylgap beren sanaly adamlar ýa-ni şonça edaranyň içinde de giden halk işläp otyr, olaryň bir sürýalyk da şolaryň diňe boyun egmekden başga hiç ýyly çäremiz ýok diýip pikir edýän bolsa ene şu hani men näme goşan edipler ýa men näýlek bir peýdam deger şu ýurdun düzelmesi üçin täze Türkmenistanyň gurulmasy üçin diýsene şoňa değişliräk bir nähilräk bir aýdyp boljak zatlar bar. Neme düşündüm soraňa düşündüm neme Muhammed aga neme bu adyň hemmejeni Kardinýew diýen KGB diýip aýtdy. Hemmede de eller var, atlar var. Ýönüp şoloň buýrugy jaňy ýa-da haýşy nemesi kanun hemmede düşün. O da bölünýär. Vilayetlerdäki ikinji derejedäki nemeler merkezde. Merkezin içinde de bir ýa-ni ýadrosy bar da. O da olaryň kandatlar 15-20 adamdyr. Onun kendinden. O şolar emir berýär. O etmese
kesiyeler. Yani, türme yani nemeler var. Şol atributları şu türme bağ bolluğuça karatilin mekanizmi bağ bolluğuça kan adam gerekkendir. Bu işleri yankı şu atributlar, simboller nemeler ediyendir. Yani türme karatilin mekanizmi değil yani. O türme var türme değil. O dinle bir korkunç için karatilin mekanizmi değil yani. Cezalandırmak nemesi. Şo ne hilek berk gollu, şo sen çödün iki sapar gaytılığına nokta. Şu at Dom Pravrenyan başlığına, ben bir işgarim şotayda bir kıtaat birini daprot etmediler deydi. Baş üstüne diyor. Ne mi diyor başka? Ha? Ya da mektepte bir tane muallimi, ne şu adamlar şotayda işlemeli. Ödüm yılla 20-30 tane ya da 50-60 tane kıyıcağları kıylığını almalı. Halkın içinde demeye yarayalak. Eti. Etçekelli neyle olur? Para verdiler deyip batarlar. Birine para aldılar deyip batarlar. Direktör yani ne mesela. O istiyorsan bula daralar bulara aylığın vermeli sapara. O. Onun işleyiş demeleri şol hiçbir neme yani gidildi yok. O yoğuşluk bilen aydar şunu etmeli. O ikimiz oloriyalak cezalandırıp biliyat mı? Yok. O cezalandırıp bilen vaktimiz yankı Rahmanov var. Gelip koğuşumu süpürür. Gel süpürür. Ne koğuşumu hapalanıp ben köçeden bir haparak yerden yörekten diysen ne algap gelip sen koğuşumu süpürür. Bular esasy güýjüň asly hakyky güýjüň nirdeligini bilmeýänligi bolýar sapara. Mene özüm bolsam bar güýji men halkdan gelýänini men düşünjek şoňa. Men oňardygymdan, başardygymdan güýjümi halkdan aljak boljak, arkamy halkyma daýajak da, ana arkada diýilýär, ana arkada halk aslında. Yani Onun etme diyalog ediyenler yoğunlar diyorlar da. Halkın içinde adı bir değer diyen nemeleri yayırıyandır. O birini tatıp görün nemeleri yayırıyandır. Yürüyte diyorlar da bu zatları. Halkın içine bir anılma diyalog derece yetiren tonlar o halkı ten halkın derler. Bir yerik var bile nokta. O barda üç adam bir yerik üçte çağırılıp görülündür. O toylarda da atlarda da ne alıp varmalı demesi vardır. Senaryoları. O yani prezidentin adına alıp atlar o söylemeler, şoňa meňdeşdir. O etmediyse etçekerlik bilir mi? Yani çok buyurur. Toyun bodur. Toyun bodur oyun bir yerde. Ne bulun edip görün demesi bu düşünmedi alaklat değil. Yöne bunu düşünecek olup görmelilerle şu atributları ortadan ayırırtın onu bulun ödleri hem bile çöpe gider. Onun şu atributları ayırmak için sapara bir belli bir derecede yankıyalı solara karşı bir gahar gadap olmalı, solardan diyinmek için bir islah hıvas olmalı da yani. Yani men öz adıma aytsam, mene şu zatlara karşı islahım dörediyen esas zatlaryň biri şoň karşysynda şu zatlaryň hemmesini gurnap oturan sanallyca adam var da ene meňe eň bir agyr degen ýeri şol, ýani knyazdyr, oň bärsinde. Kennel olur işliyat üstünde o bir kanagyny bilýär, o hemmesini bilýär diýsek yalan söýlediňimiz bar. Onam entak işletdiler, o görüp aslında kemat bilýär, öňe hem bedady ýoňundan aýdyp görmeliler, wagty gelende aýdylar. Onda aýdylanda da häzir näde ýankyl bir belli bir reaksiýa bildirilmeli. Hani men ýadyma düşýär şol Eýranly ýurtdaşymyz, ýyldaşymyz Gurbana çykyş edip aýdanda asliýetinde şeýle urdatlar gurrun berdi bolan şol eýam türmeler
şo döwür ýok bolup gitmeli. Şeýle zatlar gurrun berdi. Ýöne hiç bir ýankyly täsir bolmady da. O diýmege men tek diýmek ki jemgyýetiň tek belli bir gatlagy bu zatlara düşünmeli. Şol köp agzak geçýärdiňiz öňüraklar hem şol kritik massa diýilýär-de. Owwa. Halkyň içinde şu meselelere düşünüp hemme zat edip ýöne synçy bolup ýa tomoşaçy bolup oturan belli bir gatlazyk bar. Olar pikir edýän halk ayağa alsa bizem diýär şolaryň öňüne düşerse bizem düşünýäs diýip şoňal düşünje bar da ýöne halk ayağa alansoň ol adamlaryň düşünjesi gyzykly däl bizim üçin. Ýöne şu halkyň düşünjesini artdyrmak üçin ýa-ni hakyky meselelere düşünüp hareket etmesi üçin ene şu düşünýän ýöne tomoşaçy bolup oturan adamlarym en pikirimçe goşandy bolmaly mukaddiýan da şu ýerik. Yok ban neme goşan yok ban bolmaly onu gurrun neme yok problema yok ýöne neme bular 30 ýyllap jemgyýeti degradir etdiler de. Ahlak demoralizowat etdiler. Demoralizowat diýmek ahlaksızlandırmak diýmek de. Yani ahlaki ayağa şanı saldılar da. Onu başardılar. Hakikaten bir näse bedal vermeli köpüsüne. Şolar ýalak bermep ahlaki yani onda da Türkmeniň ahlakyny onda da hasan meter yani Türkmeniň ýaşulysynyň ahlakyny yani obrazyny demelerini demetdiler de. Ýaşullar matlagaty ýa-da halk matlagaty diýip deme ýaşullar çykarýar telpekli, apsakally. O yürüyte bir topar sessiz cahil demeleri ýyňýarlarda. Ödem gurlemeliler, nemetmeliler, näme şolary seredip gör. O bunu diýämçine diýerler. Bu ne vizualny simbol näme atributy. O sizin ýaşulyňyzy ummul diýär. Onun Türkmen ýaşulyň diýen ne diýen bolsa onun ýaşok diýip başlar. Indi şu taýyk meniň burada goşaýyn tapara näşe ýa-ni biz gorkynyň ýa-da imperiýanyň simbollary diýip gurrun etdik da indi biziň ýa-ni imperiýa öz simbollary bilen öz sistematyny öz barlygyny saklaýar da ýa-ni simbollar bilen indi öýdi bolman şu simbollar öýdünden gowy işleýär. Indi bizde de mene bir Türkmenistan ya Türkmen jemgyýeti bolup hani bizim milli bir bize de işlem bir milli simbollarymyz bolmaly da hani ýa-ni şu ýaşullar şu mysal getirdiňiz da hani ýaşullar asliýetinde şu bir milletiň milliliginiň ýa-da şu milletiň bir aýakda durup biljeginiň asliýetinde simbollarynyň biri bolan şonu ýa-ni depelep ekrana çykyp görkezip dururlar da. O adam ýokarda ýa-da döwlet adam üçindir diýip bolýar. Adam üçin hiç lazım ýokdugyny o kabul etmeli bolýar da. Şol asliýetinde ýaşuly diýmek näme diýmek? Öz ýaşan döwründe gatly tejribelere eýe bolupdyr, öz kynçylyklar geçipdir, özünden soň gelýän nesil şo kynçylyklar çekmediligi üçin bular aslında öňde barjy diýilme ýa-da ýol görkezji bolmagyň ýerine häzir Ors imperiýasynyň simbollaryna hyzmat edip oturýarlar da. Şoňa erbet ýagdaý bu ýerde-de. Bularam düşünen o bu görüllere ýa-ni hersine bir $100 ýa bir düýünçek bir şolar ýalak bir zat berýärler. Fakirler bu näme diýne de. O aňşarýanam däldirler görüller. Onuň ýöne şeýdip bulan hemme jeti kaýba gurnýar. Anlarmarsın. Atlı aragılı. Hem mecedi kartı teketi vardır. Şu atlar gurnamak için yüzlerce adam işleyedi. Öz simbollarını ayakta tutup bizim simbollarımızı depelep öz simbollarını ayakta tutuyorlar. O adam şu yankali anonimler, muratlar, ya Gurbanullar hizmet ediyorlar, Rahmanovlar, bunlara hizmet ediyorlar. Şolun simbolunun ayakta durması için yani şu zatlarını da görüp düşünenden sonra ben pikirimçe bunları biz
anonimligini ayırmaly ortadan ýanky alyk. O atları bilen bolsalar halk şu bilen adyňy şu kommentarlarda ýadyn biz ýörüýte kartoteka ýöredi. O haýyş sizem bir zatlara goşulşun. O ýöne gyrada tomoşaçy alak bolup bolmasa ýa türkmeniň geleceği gaty gözgeyni ine aýdyljak zatlar vardır. Bu milleti hiç adam olmaz diýilen sözler vardır. Şol türkmene degişli diýdiňi kabul etdirýän. Dünya kabul etdirýän. Bu milletten adam olmaz diýiler. O hakykatdan şuwat şol näme dilemma ortada dur. O adam boljak millet derler. O Türkmen görünýär şey diýen. Adam boljak. Bular hiç adam boljak gelýärler. O galyn millete görüp durda. Siz bu zatlar bilen dünýäni alýanlar diýäňiz. Bu zatlar bilen sizin tamsyklygyňyzy ortaçylar. Başga etjek zadyňyz ýok. Şu dünýäniň ähli ýerinde sapara milletler asliýetinde şo milletiň ýanky konsulluklary bolsun, ýeneleri bolsun asliýetinde şo millet nähilek bolsa şol konsullukllarda oturanları da şol ilçihana işgärlerine de şo daşdowrundaky adamlar şo göz bileser edýär. Bize halka ýurdun daşynda näil göz bileser edilýän o da şolary da şo göz bileser edilýän habary ýok. Ondan beter ýanky görkezlän zatlar bar. Şu suratlarda suraty geçen adam vardır. Şu adam ýa biten adam diýmekde. Şul adam şular haýsy birini alyp o sen öňüňe baryp o sen şular bilen bir zat samimi gürleşip nämet bilermi? Sür diýersiň. O bir ýüzlerine, gözlerine de akıl berjek manaňam ýokdur. Şular öndürýän hiç zat ýokdur. Şonu güwa geçip bilersiň. Şu zalyň içinde oturan adamlar var da. Bu çiğ öndürüp bilen bolsalar, ben hiç zat bilmedim. Ähli de şutaýda näçe bu adam otur? 2000 mi, 3000 mi? Hiç zat ömrüni de öndüren adamlar derler. Galan ömrüni de öndürüp biljek adamlar derler. Bular da haramhor diýilen zatlar şular. Ellerine hiç zat gelen ok, bilgilerim nol. Halkyň puluna da gartyk diýip nämet böler. Hawa şol ýanky her kim bir ýerine sorak görmeli mukadýanda ýa-ni şol her kim öz ýerinde edip oturan işi bilen men halkyň bähwidi üçin näme etdim diýip özüne sorasa özünde de jogabyny tapýar da bular. Halk üçin özü üçin nedenim bolsa bolýar. O özünem halka hazap edýär. Hazaba geçýär. Indi halka etmek diýmek özüňe etmek diýilen manyny berýär da onuň üçin özlerim öz üçin işler etmedi adam hasabynda bolýar şonda halk üçin işler etmedik bolsa. Bu da atlar da öňürmeýän jemgyýetiň nemesdir. Ýanky sendaty ýa-da turaty, ýa-ni ul turaty. Hiç de öňürmeýän dünýä zar edýär da şoň turatdyr şu. Ben mezadım bir okuluş nemesi vardır. Şu millet, şu zatlar görkede oturan millet, hiç de döndürüp bilenlerdir. Elinden bok gelenlerdir. Şonu dünya hayret yerde. Halk tamsık duruyor diye. Bu yankı imperiyan oyununun nemesidir. Bu senaryoların bular oylap tapanok, bular yerine yetirici. Yerine yetirici, o senaryosun başka bir yerde. Onun ulur heves bilen yerine yetiren ýaly köp bir bölegi. O iş eden adamlar, ya bir zat öndüren adamlar, soruňyza jogap
İş edýän adamlar iş edýärde olar häzir kimin göwnüne ýarasam kam ýa kimin öňünde nähilrak umulmaly. O zatlaryň pikirini etmeýär iş edýän adam öz alajasy bilen bolýar günü bilen. O illeşler bu zatları görmede acı o dinlemede, seyretmede o ýöne geleceğiňizde şuňky günüňizde siziň eliňizdedir. O şoňa düşünmäňiz gerek. Siz hereket etseňiz bir zat bolýandyr. Oturup garaşyp hiç zat bolýandyr. O bilip ýöne tomoşaçy bolsaň oňa hasam berbetdir. Neme de bir söz barda sapara şu Türklerde bir söz barda. Türkmençede maýtsaň boljak, türkçede hasam bir hili gelişikler edilýär-de türklere ja balyk hafyzaly diýär. Balygyň ýady ýaly şol bir sekund öňünden bir sekund soňundan ýadyndan çykarýar-da şoňa diňe şu günü hasap edýär-de ýöne bular ýa-da şu edýän hereketler bilen nähil derejede ziýan berip duranlygyny içili bir ölçäp bilip biljek derejede däl-de ýöne olýa bular bilen ok ýöne şu düşünýän bir gatlak bar. İsleyen bir gatlak var, yurt düzelsin, Türkmenistan hakykatdanam gelsin. İsleyen bir gatlak var, ýöne ýanky diýişi o diýip otursun däl, tomoşaçy bolup oturan, şol tomoşaçylar men pikirimçe şu başga nähil dilde aýtsam da şu ýorgony aşaňa çykmaly-da şular. İsleyen bolsalar, olam islega bagly bir zat mukadýanda. İslemeseler itin ardaýyndan tuğçerler, çağaları hasam beter, özleri ýelginne entek 1 ýyl, ýarym ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl neme derler, şu aşak gidiş nemede, modda ýaşarlar, ýöne şuloň çağalary daýdaklar. Ýöne bir erbet zady bar der, şu neme. Şu adamlaryň içinde öyle goýunlylar zatlar bar da. Yani hukuk nemesi ya da kara til nemeleri. Şulon eline düşöňdi. O teňe elin gannarly bolýar da. Haňa gannal takdak ýandyrlar. Naruşnik. O onuň seni şeýle bir rehimsiz o daşyňa geçýändirler. Urýanam, togo tutýandaram demelerim. Hemmece ne şulor edýär. Ne şulor ýalak bir ýanky ýirenç neme. Bularda bir ne gahrmanlyk, ne nemelik çykar. Hemmesem anonim edilýändir. Ne çok gorku mehanizmlary şulor tutýan zat şol. Çok gorku mehanizmi ne şulor düşünýän bolsa şolong özleri aýyrmaly. Ortadan aýyrmasa da halk aýyrmaly. Şu gorku mehanizmi ortadan aýyrman, adam ýalak gürleşen bilen dokda. O bir kananak ýa kelletini ýagalaňaçlap çykan gürler galany o. Onuň ellerine düşenem kemini ýalak ugurlap alyp giderler, neme derler. Olam anonim, bulan her bir edýän hereketleri aslında özleriniň dähiletdigini, her edýän hereketi görkezip dur aslında. Sebäbi döwlet derejesinde bir iş alyp barýan bir uruluşyň demeleri, işgärleri gata açyk hereket etmeli. Ýani bizine daşary ýurtlarda gezip bolyn görýäs. Hemmesiniň adam belli, näbirli ýagdaýlar bardyr, olar ýa mafiýadyr. Olar ýa özünde döwlet guruluşynyň içindäki bir işgär ýa-da şoňal bir zat diýip görkezmeýärler, olar ýa açyk özlerini görkezýärler. Mafiýa bolup hereket edýändir. Bizde bolsa döwletiň arkasynda bukulup ýa-da konstitusiýanyň arkasynda bukulup şeýdip hereket edýärler, ýöne edýän hereketler mafiýanyň hereketleri. Owa deme ýa döwlet demesinde halkyň kontrolsuz bolan demeler bolmaly. Halk hemmelik o jemgyýetiň kontroly bolmalydyr. Oň sebäbi bardyr. Sebäbi şu jemgyýet halk pulunu berýär bular. O pul veren
O mudukotun şo çalmalılar. Halk şuları taklayan halktır. Halktan salgıdına yaşap gören adamlar. Bunlar ne için gidildat etmeli? Bizde ne şu normal zatları ne televizyonda ne radyoda ne mektepte düşündürülen ok, okudulan ok, öğredilen ok da. O devlet demek o halkın bir yerine yetirici bir kuruluştur. Halk ona pul veriyor, yürütür, idare etmek için. O nayomlu menajer yalaktır. Hakkına tutulan işgar oluyor. Ha, o başka zatlarla. Bunlar ne yankı devletin iyisi düşünen olma mümkün de. Ne şu devletin iyisi olup bilir mi? Onun şular arkasında halk yok, düğünler yok. Onun Arkasında hasapara halkında şu dişinde halk yok. Bular giden bunu daha şeyle seresek öz maşgalasam şunun arkasında durup bilenop izinden seret kalyalar. O ağıldan bir demeler koyunun ayağını sürüp çıkaryalar. Galan koyunlar seret durda şoňalyp izindakiler seret kalya. Hiç kim karşım durup bilenop. Şu derece bir neme ýagdaý da göz gyny ýagdaý diýil. ha onu deme singdiripdirler. Yani halk horlanlarını da şey dip demettiler de şunu öwrenişdiripdirler halka. O Türkmenistan'da türme salınan adamlar vardır. O taydan yani yılı az olup hiç çıkanına da keter olup ya da. Yani şu an türmelerdeki keter vardır. Tuberkuloz, hafif beter. Ors patsa döwrüne giren deme. O şeyler mutatsiya geçirip o hiç yani medisinan alıp bilecek demesi değil. O mutirun yani tuberkuloz. O bizim türmelerimizin ehlinde vardı. Türkmenistan'ın içindäki häzirki türme Orsiýetde de şol hemen şu demäň Dostoyevskiň bir kysany eserinde bar, şo geçýär bolýan. Bu Türkmenistan'da häzirki türmäniň asyl gelip çykkan ýer Orsiýet, Orsiýetden bu türmeleriň ýanky taryhy başlayan taryhy adından 150 ýyl barmy kadýan men hesap. Kendir. O 150 ýyllardan kendir. 150 ýyldan bäri şuňalyk şekilde türme ýöredip gelip oturýarlar. Şo türmede Türkmenistan'da var. O Türkmenistan, ýeki Türkmenistan ne? Kazakistan, Özbekistan hem mi jetim türmeler? O gelip çıkan ýeri ana şo türmäniň Orsiýet. Oğlum sen Orsiýetin koloniýasy, başka nereden gelip çıktın? Ýan şol. Şo Timurlaň hem de jetim dur şu wagtda. Sovet döwründäki, yani Ors padşahynyň döwründäki Timurlar var. Hemme dur Türkmenistan'da. O siz näme garaşdy bolýaňyz diýip sowra berip bilen ýokmy? Sapara wagtymyz ama bolýar. Bu sawol o ýygy şey dip demedip dur, bizi gürledip dur. O bolmasa TMT'de başka edere işimiz de yok Muhammed. Sapara. Bu atlan häzirki aýda oturan atlaňyň bahasy ýok. Muny bilmedim ben de häzirlik çen emetmän ýöne şol ýanky simbollar meselesinde tabi bir gurrun yetmezmi kadiyanda? Yok. Häzirde şu simbollarym ýanky Türkmenistan'yň içinde hereket etdiren türme işgärleri bolsun, mehemeler bolsun, şolaryň güýjüni şu simbollardan alýar-da onu. Biz häzir Türkmenistan'yň suwunky ýagdaýyndan çykmak üçin esasy biziň göreşimiz şu simbollarla bolmaly, onam bir gurrunçylyk yetmezmi kadiyanda, onsoň ýene bir üstünde wagtyňyzy aýryp şu zatlara gurrundaşlyk etsek bolarmy kadiyanda? Or sen hyzmatyňda Muhammed bu Timurlaň ýeken emes däldir, sözlerim bardyr, sözlemlerim bardyr. O bulan ýanky türmäge girip çykandan köpüsi bilýändir. No jargon bolup gidýän demeleri bardyr. Gatykän. O ne Sovet döwründe da şeyledi, şu adam şeyledir ya türmede ilki yani şüýtten çykýan. Hawa. Çykanda kapıda etker durandır. 3-4 tane.
şu taýda ýa Hemen Karabiyinin nemesi bilen yeňteňe urulyp başlaýanlar. Ondan maşina mindirleýänler, o taýda ýenjilýänsiň, ondan başga ýerik äkidilýän bolsa, poýda mindirenler, o taýda düşürenler, ýene türmäge saljak bolanlar. Sen ýa türmäň kapysyna gireňde sen döwlük girmelisin. Ors patsa döwründe de şeyledi, şu adam şeyle, yani konslagerlerde de şeyledi. Bu nemen atributudur. O şunu ütgöttü mü Türkmenistan? Sonra hiç de ütgenler. Yok ütgetmedi. Hatta şol şu Türkmenistan'a bir kolonyal cemiyet da medeniyet hem soňra ora şekillenýär. Gürleşi ýankaly hemme taraplaýyn şu kolonyal cemiyet öz medeniyetini hem şoňra şekillendirýär ýöne. Şunu men bilýän şol imperiýa, onuň gelip çykýan ýeri Orsiýet ýöne imperiýa öz halkyna aýak goýany o aslında. Yok, bunu düşünürme de kıyın. Bu tapar emetmeli. Bu sonra yok bu kartu ulur neme orsi bunun nemesini akıl bilen alır yalak değerli nemeli patlayıtlarım vardır. Bu katı kendi nemeler vardır. O yönüştayda kutorolu öyle. Nemede yeterlik o fikir eder yalak epeydi laktı ödledim. O illeşler sağ olun, sağlık doğru. Şöyle Muhammed sana da köp sağ ol. Sağ olun Safar ağa, sağ olun illeşler. Sağlık doğru söyleyeyim.